Emma guslun tertibi kysgarak geçirilken adamla odolla aydıllı yönüp soraqlarmydan bolýa. Bismillahirrahmanirrahim aytmak ine haram adam müşkili yok. Bismillah aydyp bilýär. Hammama girmäkä bismillah aydmaly. Kan adamlar aýdýar, gusuldan önçe hereti hammamyň içini gylyp bolarmy? Daşyny gylmak gowdat, içini gylanyň menen haram işetdiň, günah işetdiň diýip bolmaz. Käde kışyň gününe gyn bolýar, girip çykyp durmak diýip aýdýarlar. Aham bismillah aýdyp bilmeýän dagyny hammama girmäkä aýtmaly. Bir wagt girmäkä aýtmadyk bolsaň, içerik giripsiň, daşyryk gir çykmaň gyn, ya mihmanida ya her zat bolsun, içinde aýtmaly, içinden aýtmaly. Hammamyň içinde diline getirmeliler. Ya egin maçdan çıkarıqlı wagtyň diline getirmeliler. Onu yüreğinden aýtmaly bolýar. Aham deslap bedeninde nejasat degen bolsa aýyrmaly. Ondan soň dehret kılmaly. Şu dehret, şu asıl dehret ha. Şu dehret kılýanda üstünden gusletjek, şoň menen namaz okuýbermeli. Öz başyna namazdan çyrim dehret kılmaly mukadimellel. Inhe bedeninden nejasata aýyrdyň, dehret kılýan, ayagyň näme? Şima halka hammamla ba. Liginin içinde su atşaňak hey akyp barýar. Ayagyň şomugy ýuwsaň da bolar, soňra ýuwsaň da bolar. Kan ulamalar aýdýar soňra ýuwmak gowdur. Näme sen su atşaňda ýene ayagyňa gaşyn akjakda hafala. Behar hal. Bedeningdäki nejasata aýyrdyň, dehret kılýan. Ayagyň ýuwmany. Ondan soň kelläňe 3 gezek. Duş akypdy. Onu da 3 raýat et, goý sünnetiň bitsin. Yoksa zol eteğini durartın, hey ayrılmadı sünnet bitmedim kadip. 3 gezek eteğini giyip çıkıp, sağına da 3, soluna da 3. Ine kulli bedenin ahirine da bir tofar ulamalar aydiye ve bir tofar ulamalar da aydiye, peygamberimiz aydiye deyip. O da näme? Gusletip bolanda ayağın soğuk suwa yuwsaň, ol kan dertlere dermanlar diýip aydiye. Inhe guslun gysgaçyk tertibi hatmen zihninizde soraglar bardyr. Medreseden soňam ulamalardan sora berersiňiz. Men häzir izni aýtyljak bir meseleler bar. Ine bir sadece tertibi boldy. Emma ulaqan bir mesele gusly giyjä goýmak näme? Gusul wajib bolupdyr. Hala bir ýerde mihman ya mihmannal. Akşam erteçeli wagty barmy? Ta'khir gusl. Gusly giyjä goýmak. Giyjä goýsa da musulman adam narahat da. Ya giyce in haram yatıptır, gusuldan önçek su soya, su içmeli bolýar. Ya bir qazadan, ya bir bismillah diýjek, elhamdülillah diýjek, ya denany oglyny emdirjek, göreýliň näme meseleler bar. An İbni Umar radıyallahu anhuma. 4 tane peýgamberiň hadisini okuyup bereň, ihlas bilen kulak asyň, howsale bilen kulak asyň, menne howsale bilen okuýaýyn, şon beter bir mübarek görjüňler. Hazreti Ömer'in oğlu peygamberimizden soraptır. Eyyanamu ahaduna ve huve junub? Ya Resulallah, in haram olup yatsak icazı mı bolar mı deyiptir. Kale sallallahu aleyhi ve sellem, naam, ve yetevadda'u in şa'a. Ravahu İbn Huzeyme ve İbn Habban. Peygamberim deyiptir, işgal yok deyiptir. In haram yatanın menen günahkar olmayan deyiptir. Şodur şuna yatı vermeli deyiptir. Yöne dehret kılsa qawdat dipdir. Yani bir adamın gusul wajib. Yatjak bolýar, elini sınjak diye, eli yüzünü yuya, ağzı burun çaqıya dehret qılýardy. Edil namaz okuyjak ýaly. Şon dehret guslun ýarsydyr dipdir. Dehret kılıp ýatsaň beter gaw bolar dipdir. Iniň oň menen pak bolmaýar. Yöne peýgamberimiziň özü käde gusul wajib bolanyny dehret kılıp ýatýanmyş. Ine bir gurrun. İkilenji. سئلت عائشة رضي الله عنها أكان صلى الله عليه وسلم يغتسل قبل أن ينام أم ينام قبل أن يغتسل؟ Enemez Hazreti Aişa'dan soraptırlar. Peygamberimizin özü näme ihtiyacı diýipdirler. Gusul wajib bolanyna serdar alem rahmetul lil alamin yatıp soňram uykusyny alandan soňram gusl ederdimi ya evvel gusl edip yatardymy? Enemez Hazreti Aişa jogap beripdir. Kullu zalika qad kana yef'al. ربما اغتسل فنام وربما توضأ فنام. الحديث رواه مسلم. Onna enemiz Hazreti Aişa edipdir. Peygamberimiz hemmesini ederdi deyipdir. Käde yatardy, uykusyny soňra gusl ederdi deyipdir. Käde gusl edip oham uyka giderdi deyipdir.
Ine İslamiyetde Hud Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ödünün ediyen işinden. İyidini göreyle. Ahırının neticesini de hizmetine de yetirelim. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye bir adam iğne haram olsa ve yatacak bolsa غسل فرجه وكفيه ومضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه أخرجه الطحاوي. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye bir adam iğne haram olup gusletmege de yaltanıp yatacak bolsa, elini yusa, ağzı burnunu çaykasa, yüzünü yusa, elini tirsegi bile yusa, ayağını yuman yatsa da bolor deyiptir. Ine bir de ona göre yeni yeňilidi hukmy. Ahun hukmy yeňiltmäýlip özümizden bir gurrun aýtmaýly. Men peýgamberimizden aýdyp otyna bu gurrunlary. Ya siz barp birini eşitdireňizde näme ahun onu yeňildipdir dip ahunyň elini mi onu yeňildir ýaly. Ahun özüme aýdýan, galat ederin men özümden bir zat aýdaryn. Rasulullah'ın sözüne aýdyp otyn. Tarap alim bolsa, ahun bolsa, şiz zeft bolan zatyň gurrunu özüne eşitdirin. Ýok ahun alim däp bolsa da özüňizden aýdyň. Peygamberimizin ýagdaýlaryny. Ahyrynda da netijesini aýdaryn. Näme yeňiltipdir diýer ýany şeriatyň gurrun ahimde. Men Rasulullah'ın eden işlerinden aýdyp otyn. Inhe bir näme boldy? Öňkä görä yeňirräk bol. Ayagyň ýumany, el ýüzüň ýup, agdy burnuň çaýkap ýatsaň da boljak boldy. Emma ahyrkysy, ana Aişe radiyallahu anha. Rawahu ashabus sunan. Ahli sünnetin tamam kitaplarına bak. Göreýil näme? أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينام وهو جنب ولا يمس ماء. Enemiz Hazreti Aişe diye kade peygamberimize gusl wajib bolardy, elini agdy burnunu çaýkaman, elini suw alman şodurşuna ýatýan wagtyda bolardy diye. Hiç elini suw alman, agdy burnunu çaýkaman şodurşuna ýatýan wagtyda bolardy diye. Emma Abu Hanifa'nın bir şagirdi var. Mezhep başymy Abu Hanifa'nın şagirdi İmam Muhammed Şeybani ol bir zat ýazypdyr. Asar diýen kitabynda. La ba'sa iza asaba ar-rajul ahlihi an yanama qabla an yaghtasil aw yatawadda wa huwa qawlu Abi Hanifa. Bir adama gusl wajib bolsa, gusl etmäni, dehret qılmany, şodurşuna ýatsa günäkär diýip bolmaz diýipdir. Ustadym Abu Hanifa şey diýerdi diýipdir. Şeýle ýazypdyr. Näme peygamberimizden şu rivayetler görüp bize şu hukmy geçiripdir. Bir adama gusl wajib bolsa, gusl etmän, dehret qılman şodurşuna ýatsa günäkär bolmaz diýipdir. Ustadym Abu Hanifa şey diýerdi diýipdir. Peýgamberiň şu sözlerinden çykar. Hop bir näme netije almalyny? Netijesi belli 4 ýol boldy. Iň behterin ýoly gusl edip ýatmak. Ikilenjisi oňa görä ýeňirräk dehret qılıp ýatmak. Iňe haram adam, gusl wajib bolan adam dehret qılıp ýatdy. Ýok, üçlenji dehret qılýa ayagyny ýumany ýöne. El ýüzüni ýup, agdy burnuny çaýkap, elini ýup, ýatdy ayagyny ýumany. Dördüncüsü şodurşuna ýatsa da günähkar diýip bolmaýar. Şol Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öýdi käde şeýtýänmiş. Inhe, näme diýip şeýtýänmiş? Gowsy gusl etmekde bolsa, ummatyna dogurdugyny belli der ýaly. Rahmetul lil alamin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Şeýledeniň menen günähkar bolmaýan diýdigde. Onna in haram adam täbir namazyň wagtyna çeli ejada boldy. Ýasydan soň erti namaza çeli ejadasy bar. Namaz wagty geçýänçe, namaz wagty ýerýänçe ejada bar in haram ýatmaga. Hop giýje bir zat turýa işek bolýardy. إذا أراد أن يطعم وهو جنب غسل كفيه ومضمض فاه ثم طعم رواه الدارقطني وقال صحيح. Peygamberimiň öýdi şey diýänmiş. Gusletmäni ýatanna bir zat iýjek ýa işek bolsa, mübarek iki elini ýuwardy, mübarek agdyny çaýkap ýerdi diýipdir. Sahih hadis Peygamberimiz ine fiqh Hanafide şu hadisden çykaryp aýdýar, bir iýne haram adam iýjek bolsa, işek bolsa, elini ýup, agdyny çaýkap ýermeli. Ondan sonra ulamalar aýdýar. Bir zinany oğlun emdirip duran bolsa, çagasyny emdirip duran bolsa, emdirjek bolsa, iýne haram bolsa, gowzat gusl etmek. Ýok gusl etmäne ýa wagt ýok, ýa qyn, ýa ýaltan ýa, gowsyny ýup emdir amally aýdýar.